Ayının sadalığı. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda bir mikir tilki birinin mülk yerine barmağı yüreğine döptürüp. Aslında onun niyeti mülk yere varıp aylanıp qaytmak değil, şol yerde qarnını doyurmak eken. Mikir tilki mülk yerde satıcı keşfine girip, tavuklara ardan bakadan yumurtka salınyan sevet satmak eken. Tilki yumurtka satan vakti tavukların in qoğsunu saylamak eken. Mikir tilki qarawulluran ananjan ite. Senem payın vercek deyip ağlayar ve mülke giriyor. Şeylelikte it tilkini öz eli bilen tavukların yanına getiriyor. Eğer it tilkinin bu hilesini bilen olsa de, on merkini vererdi. Yeri ondan sonra hem olluqa. Mikir tilki yine ne hileler meyilleştiriyaka. Gelin ertekinin izina bilelikli dinleyin. Yankı tilki hilelik bilen tavuklara. Bu sebetler sizin yumurtkalarınızı aşı soğuktan ve aşı kızgın huvadan horar. Ananmasanız sevede ulanıp göreyin. Eğer de yumurtkalarınızı bu sevedin içine koysanız cüce çıkarmak için üstüne oturmam gerek değil, deyiptir. Tavuklar ilk vada tilkinin aydanlarına üns vermediler. Emma tavuklar tilkideki bu sıpaylığı görüp o aydanlarına anandılar. Tavukların içinden bir tilki bilen alalaştı. Aradan bir neçe vaat geçti. Tavuklarda hiç hile pul almadı. Bu yağdaya seyredip duran ördük tilkinin bu hilesini derrev ağıptır. Sonra ördük onu qarawul ite haber veriptir. Tilkinin olsa bolyan zatlardan haberi yoktu. Ol tavukları özüne inandırıp zatlarını satmak bilen gümradi. İten buların satışlarını görmek için oların yanına geldi. İtin gelýänini görüp tilki gorkucundan derlep başlapdyr. İt bildirmeyen tilkinin quyruğundan vasya, ördek muňa gülüpdir. Tilki bolsa elewrep durmuş. Şol wagt it tilkinin üstüne topulýar. Tilki zordan gaçyp gutulupdyr. Oň bedenindäki yaralardan ýaňa ennan jany agyrýady. Bu wakadan soň tilki itten ağır almagy yüreğine döpdir. Wah, men bir aman galayyn, muň hasabyny itten soraryn. Bu hile amala aşmasa hem başga ýol gözler. Şu sada ananjaň aýyny bir ýandyryp bilsem gaty bolar. Aradan bir neçe gün geçti. Tilkem sagally. Şondan soň tilki sada aýyny razy etmegiň külkülüne düşdi. Tilki bir gün şol aýynyň ýaşaýan ýerini tapýar. Ol uçup diýen ýaly aýyň ýanyna barypdyr. Tilki ýene süýji görläp başlapdyr. Bilbiller oň süýji diline haýran galar eken. Ayday, aylaň arasynda sizden gowsy ýok. Siz ören akılly, hemde batyr. Şöhratyňyz bütün tokoýa belli. Bular ýaly hizzet hormaty öň hiç kimden görmedik aýy daş töwregine seredýär. Soňra bolsa aýy özüni dünýäniň iň akylly aýysy diýip hasap edipdir. Aýy, aýtba galy tilki gardaş, menden nämisleýäň? Ýerine ýetirer. Eger güýjüm ýetmese, aklymyz bilen bir çäresini tapar. Howa, men seni dinleýän. Şonda tilki, wah ayday, size de bir iş berip bolarmy? Men diňe şu ýakynaky bir mülküň bardan aýtmaga geldim. Inni size ýer ýaly zat gözläp ýörmek gerek gel. Bu mülke keşfini üýtgedip, arkaýyn giri bermeli. O ýerde tokoýuň iň semiz goýunlary, keçleri barmyşyn. Aýy, he, diýmek şeýle de. Eger aýdanlaryň dogry bolsa tilki, senem öz paýyň alarsyň. Beýle bolsa, keşfimizi üýtgetmek üçin ulanjak eşiklerimiz nerden tapar? Şeýdip aýy bilen tilki öz arasynda düşünşipdir. Tilki bilen aýy hemme zady ýer we ýer edip goýupdyr. Aýdanlaryna ikisi hem iti owy ýenşek eken. Ahire garaşylýan günem gelip ýetdi. Tilki garawullyk etmege başlaýar.
Ay bolsa mülke tarap yola rowana bolýar. Tilki bilen ayının mülk yerdäki bolup geçen taýýarlykdan habary ýokdy. Mülkdäkiler keşfini ütkeden ayını derrew tanapdyrlar. Ay tilkiň öwredişýäli süýji görlemäge başlapdyr. Wah mülkdäkiler öňem bu sözlerden doýgan eken. Asalymdan soň daş töwerek haýwanlardan bolupdyr. Ay bolsa haýsyna zeretjäni bilen okdy. Soňra bütün haýwanlar daş töwerege dargapdyr. Ýanky ay: "Söwdadan ýadap ara kesmäge çykdyňyz öýdän. Menem ertirden bäri gepläp ýadadym. Azraň oturup diňjim myralaýyn. Entäk köp zatçagy satjak men. Goýunlar we geçiler üçin gowy haritlanmama." Itaýynyň bolup ýörşine gülüp: "Geçen gedegem bir satyjy geldi. Emma gynansagam ol izine eli boş gaýtdy. Oň öreýän gowy sebetleri bardy. Hiç ýerini satyp bilmeýän izine gitdi. Terat gardaş, sen gowy haritlanma. Emma meňem saňa gowy öwtni tihatlanma." Şondan soň ýanky aýy: "Ýakynrak söýüşde aýdyber, it dost. It bolsa, käwat hemme eden pikirin başa barmaýan wagt hem bolýandyr. Biziň geçen gezek satyjymyz da tilki eken. Eşege altyn eger goýsaňam eşek eşekligine galar diýilýändir. Tilki eşik geýdim diýip satyjym kam diýip pikir etdi." Ay: "Ýeri soň näme boldy? Biz tilkini derrew tanadyk. Oň şu wagt diýerlige näme belli? Saňa bir zat aýtjak. Inanma her dostuňa, samandy karderine." Ay bu gürrümlerden soň özüniň tanalanmagyny bilipdir. Ay gaçmak üçin iň gysga ýoly gözläp başlapdyr. Ol hem satmaga getiren zatlaryny goýup, gaçyp barýarka şeýle diýipdir: "Bu maňa sapak bolsun. Inniki gedek tilkiniň hilesine düşen ajan ýumurtka bolsun. It dostum, sen daýhana haýyş et. Meni atmasyn. Meninni gaýdyp bu ýerlere gelmerin." It aýyny kowalap barýarka şeýle diýipdir: "Bar git armydan gowsuny ýmäge. Biziň goýun geçlemiz saňa görä däller. Mekir tilkä bolsa salam aýtma unutma. Sen elingdäkileriň gadyryny bil. Inni gaýdyp biziň mülkimize göz gyzdyrma."